Seredinde. Öňe galýan maşynyň indi gitdik seret. Nätte? Hakykatdan nätte? Telteledi bu. Bu men ýatjak. Rowşan dawa. Etmeli hareket, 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 hareket. Fedurma feredip, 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 feredip. Etmeli hareket, hareket, hareket. Assalamu alaykum millet. Siz bilen bugün Nowruz täze videomuza hoş geldiniz. Bugün siz bilen maşina zor etýäs. Pa pa pa. Aytena gatken hareket etýän ýör Nowruza ýerler. Bolýa sonra indi etjekler baba. Näme gerekde bolýa. Korоче, adamlar indi bir hilem boldy mı? Azanda höwüsün böldüň ay. Korоче, kimen bolsaň sen gara. Maňa gara. Nowruz kerkilidir. Okay? Yo bir de Nowruz ere. Sen şunu bilen näme etýäň doňuşýan. Gara adamlar häzir nira geldik. Nowruzyň oýuna geldik. Bugün Nowruz dealershipde täze maşina zor etýäs. Haýsy maşina zor ýa-ni özünden sorars. Ýöne häzir maşinlar näle görürsüňiz gelýänse, ene bärde bir Jaguar du, XS. Aňarda da bir Jaguar garar görýäňiz däme? Otada da bir Jaguar du. Ana şodan bir näme? Soňgarda ýene näme maşin bar? S-Class bar. Ýene de bir maşin Lexus bar, muny tanamaýan ýokdur. Men iki videolar görýärmiz, ýa Nowruzyň videolaryny. Diňe şonu reklam edip geçä. Şunda başga maşin ýok ýaly kalbutda. Satjak bolýar, ona satýarlar. Şoň maşin etýärler, adamlara sokjak bolat ýürür. Biram Corvette bar bärde. Ýani ay bor men gurrugum däl bulara ýörün gitdik Nowruzyň oýuna girip görelene. Ödem ýaman howa soğuk. Ödem ka. Roşencan näle gowma? Barmy? Adam, näle gowma dälen. Aýer bitde ýa. Ýaxşy. Bu kim? Bu näme? Neden çykdy bu zat? Ýani kamera düşürip otyrdım. Öňümden çykdy hereketli berkeni. Nowruz dealership'e geldik diýip durdy. Näme Nowruz dealership maşina hemes men kidir ötýärmi? Näçe ýaly ýok zady bar ýalyk görkezjek bolýar. Aýry kimen bolsa muno. Men maşin review etmäre gelen bolsa normal bir zat edeli. O muň ýalyk ýalynda adam getirip näme dip berem ha? Ay aýraňa soňa gel aýdaým maňa. Okay. Evet, çyndanam spatsız gelişiksiz men. Näçe oň ýaldydy ýaman grup bolgany kana, gödög kana. Yo, indi. Bilmem. Men abzor etýän, senem gitmesen bolany. Ýok, o men etjekerligi. Ýok, o men mesler goşulyp bir abzor edesem bilen sizden men Nowruz men Halipa, men download'dan men izarlap beren oglan. Menem galaýynda. Abi de hareketli adam gerekdi ala. Bolýa? Böyle. Men size galdım. Menem öz kanalym açjan, menem özüm galyp bilýän size. Okay. Yani kabuto diňe siler YouTuber. Garaşyň tek men var ha. Gelişim gidişimden haýwatda bolar. So cute. Bye bye. Yine de buraya selamun aleyküm. Aleykümselam, aýyrdyň men kyna. Ayettik. Yaman ütkeşi adam eken ay. Ana, ýörün da, bugün başlaýasmy maşina zor videomuzda. Okay. Assalamu alaykum millet, siz bilen hakyky Nowruz geldi. Birazcık nasraýanam gowy, çünkü Seattle diýarynda bular ýalyk güneşli hawa görmek birazcık kynamyzda. Men söz berdim, konkurs etjek diýdim we birine priglasheniýa çykaryp berjek diýdim. Soň adalatly bolmagy üçinem näme maşina etsem kam diýip gatken pikirlendim. Häzir kommentariýada bir topar maşinlar geljegini bilýärdim. Häzir men şoň yazılan kommentariýalaryň tersine edip ýok maşin saýlamagym adalatsyz bolýardy. Ona etmek istemedim. Şoň üçin meni öňden bäri izarlap ýören hakyky, ýani muşdok diýsem bir hil söz bolar, followerlarym diýen izarlaýjylarym bilýändir TikTokda öňden bäri. Sebäbi men birinji günden bäri şo bir maşinlar görkezýän Turo barada, şo näme maşin arenda edilen priложение barada gurrun verdim, hemme maşinlarymı ýuwup aýdyp berýärdim. Şo maşinlar görkezdim. Şoň üçin şo maşinlardan gitmegi makul bildim.
ve bilinmeyen maşin her kimin kelesine gelecek maşin. O maşinim näme mi? S-Class. Let's go. Köp adamların kellesinde herkes soralar, popüler adamlar. Men dedim yani gizlep başgaça ütköşük zat eden bolmaýynda adalatda bolmak üçin öz elimdäki zatlardan giden dedim. Şoňa üçin en gowy variant meň pikirimçe S-Class boldy. Gara şu maşin diýemde men size şoň bilen birlikde tura barada da gurun beresim belä. Näme üçin? Sebäbi arenda berilýän yer tura, men şu maşine tura berýän, arenda berýän şonu. Soň hazır daş döwrüň aýlan ýagdaýymyzda bir topar döwük genjikleri ýa-da çyzyk ýerleri kändir soň aýna uruz maşin sürülen o kan diýen gurrunga gelmesin diýjek bolýan. Şoň üçin habardar bolun, görýän zatlaryňyzdan maşinyň ýagdaýy alynan ýagdaýda däldir. Dowam etjäs. Maşin näme? S560 2018-nji ýyl Formatic 4 çekerli bolýa bilýändirsiňiz 2018-nji ýyl. Maşin AMG paket yöne, motor AMG däldir. Prost AMG paket diskalary meselem ruly zady diýdi içine giren ýagdaýyňyzda dizaýny AMG paket yöne özü AMG däl. Şoň bilen dowam edelim. Men size bu maşiny arada gurrun bereýin. Men size bu maşiny sürgem görkezäýin. Ýa bu maşinden ütköşük zada garaşmaň. Ýani sport maşin däl bul. Betinden uçar ýalyk maşin däl. Etdiýär, gaty çaltam gitdiýär ýöne. Men size bu maşin bilen birlikde aslında maşinin gücü değil de men size lüks görkezesim belä, men size komfort görkezesim belä. Düşündirip bilýänmi? Çünkü ben şu maşini sürenden bäri men dedim başka maşin maňa ýani hiç ili keyip berenok, hezil berenok. Bu maşinin öz aýry bir näme de içine gireňde hakyky komfortu duýan. Gelin men size görkez başaýnynda bir-birinden nämeler adata bir zat. Prosta ýakynlaşan wagtyň maşina açylýar, aýnalary, bokovoýlary bära bassaň ýapylýar dogry-dämi? Görşüňiz ýaly maşinymyz sedan, 4 sidjenyaly, içiniň daşynyň rengi gara, içiniň rengi bej, ýani kül renk diýinmi, bir hili ak bolan külün garşymy bej bolup gitýär. Молочный bir renk o. Indi dowam etýäs. Diskalary AMG paket. Beýleki diskalar gaty nemedir, men prostoýlaryny gördüm. Olar kan halamok. Şoň üçin bular biraz owadan görünýär. Berden gelseň, nemeleri, faralary multibeam, yani gowy tarapy ýolda gidip barýakan, şeýle bir açja da çyralary avtomat açja we nemeni görüp bilýär, öňüňi has gowy görüp bilýär. LED lightlary has güýçlüdir bularyň faralaryny men gatalaýandyr. Iň gowy görýän zadym şu taýda ýakynlaşdyryp görseň, gök çyralary bar, LED multibeam diýilýär da şulara. Yaman owadan görýän da şunu meselem BMW-larda da görýän köplenç. Ýöne hawa grilleri ütködi 2018-nji ýylda S-Class'ın grilleri ütködi 2017-de ýan başga griller bolup gitýändir. Onda men size ýagdan bäri diýjek bolýan zadym şoldy gel. Seret görýäňizmi? Chromyň bir tarapy bardyr, beýleki tarapy ýok görýän. Bütün hiç zat ýok sporşnoy. We ýakynlaşdyryp görseň şu taýda bir topar çapyklar bar. Çagyl degen ýalyk. Bular näme däldir? Kirdäldir adamlar. Bular maşinyň rengi ýok ne? Görýärmi? Gidendir maşinede renk galanda. Çünkü adamlar şuň ýalyk bir nirden sürýärler bilemok, ýani garawymda sürýän ýalyklar şolar ýalyk edip türk gelýärlerde renkini gaçyrtdyrlar. Meselem arenda bermeň erbet taraplar şol. Aşağında chromlar ýok gitdinde men özüm goýmaly. Ýene de bärlerini renkletdirmeli. Karoçy bildiň bumper çalışmaly da men şu taýdanda. Onu geçeli. Ana klientlere ber goýarýan özüniň maşiny däl isseýişi ýalyk edip sürýär, izine getirip berýär. Pulunu izine alıp bilýänmi? Hawa alıp bilýän ýöne neme da? Bir zana pulu izine almak kıyın. İkinciden hem isseýişiňe alıp pul berenok. Meselem şuň bahasy diýildiňe, chromyň bahasy, chromlaryň bahasy $400. Dogry dämi? Men şu dealershipden aljak bolamda maňa berýän pulu Turonyň $200 diýär. Biz başga ýerden tapyp bilýäs diýär, marketde zatda diýär. Puluň ýitirip otursaň da ortada.
Men başka edibilecek alacım yok çünkü ben maşini Turo diýip aldım. Hazır aýlygan bir oturan pulum bar. Men bunu maşini izine tapşyrsam gater ve ditkide bolýan. Yani minimum diýeni alak $25.000 minusa düşýän. Şoň üçin edebok. Araňyzda arkama telefonun arkasında ya da kompýuterin arkasında diýen boluplar. Näme üçin onda maşin satan ok, aýran ok da kredit alınan maşin adamlar. Men alyp da göni ýok edi bilem ok. Şoň üçin bar bilen oňuşmaly bolýan. Dowam etdiňiz. Görşüň ýaly karierlerde kameralar, display, datçyklary badyr berdi, öňüne neme derýalyk. We S-Class'ın en gowy görýän taraplarından biri bul däldir. Bu prosta oynap bolýandygyny görkezek bolýanda üstüne otursaň Rolls-Royce'un ýalyk bir video bar. Çık. Giýär, oň ýal däl. Custom security, try to steal that emblem. Şoň üçin muň üstünde otursaňyz eplen ýa-ýöne işat bolan okdur. Indi en gowy görýän taraplarymdan biri şu maşynda ýanky diýişim ýalyk. Saňa şu komfort berip bilmek üçin S-Class näme etýär bilýärmi? Maşyn şutaýynda sensor bardyr, kamera bar. Şutaýda kameralar bar. Yani lobovoyda kamera bar, datçyk näme etýär? Kamera öňdäki çukurlary görüp başlaýar. Öňdäki çukurlaryň nerede bardygyny bilip, maşynda da ýürüteneme goýýarlar. Air suspension näme bolýar öýtän şol gidrovoy amortizatorlar ýalňyş terjime etýän bolup bilen adamlar bilemok men çünkü Türkmenistanda maşyn barada hiç bir pikirim ýokdy. Diňe brand diýen zady bilýärdim. Men bära gelip maşynlary soň öwrenip başladym. Ona öwrenemde eýem inglizce öwrenýänime, yani meni nemede oturmaň, ýazgar oturmaň da sen näçe diňe şolary ýalyk inglizce gurlaýan zatda. Çünkü bilýän zadym şol. Şoň üçin garaz diýjek bolýanym näme etdi? Maşynlar howada bilýärmi? Aşağı düşürýär ama zatlar. Şoňa gidrovoydyr da mesela men bilýänim hydraulic suspensionlar ya da air suspensionlar diýip geçýär. Garaz etjek bolýan, diýjek bolýan zadym şol. Kameralar öňdäki çukurlary görýär. Şoňa görä öňünden nemäni ýanky amortizatorlary işletip başlaýar öňünden bilýärdi. Şoňa görä mesela sen düşek wagtyň çukurlar şeýle iş ýap başlaýardy. Sen çukura geçen wagtyň komfortly ýumşaşyk geçip gitýär. Men inanaýyn gatykan maşyn türk gördüm. Gatykan maşyny bilýän, gatykan maşynlary gördüm. Edil Rolls-Royce zat diýmeýin. Olar ýaly olaryň komfortuny görem ok ýöne. Şu her men kelleňize gelip biljek her yani has gymmat maşynlara geçmediňiz sürece şu maşyn men pikirimçe iň ýokarda galýar. Men özüm şahsy pikirim. Näme üçin diýeňizde häzir birlikde giden wagtymyz görersiňiz. Nälik rahatlyk duýýaňyz. Dowam etdiňiz. Yani kameraları aýdyp berdim. Daşardan ultraviyolativ ışıklar näme düşmezde ýalyk aýnanam näme şoňa görä etdiler. Ol bir panoramasy bar, bilýäňiz ýokarda panorama diýen. Çünkü häzir içinden gowjy görkezek. Çünkü öňünde de biri bar, ýyzynda da biri bar. Panorama diňe lük däldir. Serediň maşynda indi näme zady bar? Esasanam gyzlar üçin has gowy bolýar. Erkeklerim ulanyp bile elinde bir zatlar, goşlar zatlary bar bolsa, ýöne meselem gyzlar shopping etip gelenden soň gözüňe türker ellerinde bir tarapda Chanel, beýlek tarapynda Gucci, bir ýerinde Louis Vuitton şeýlik gezip, Louis Vuitton bilen gezýärler bilen adamlar. Soň gelerde meselem, açy bilen mok diýe, hiçat gerekde. Açyldy gapy. Boldy, aldyň. Nemeleriňizi goýduňuz, aýallar, gyz maşgalalar, erkekler size de diýen eliňizde bir topar goşpa bolsa, aýalyňyz aňarda, ýani marojnjy gyýkere oturdy pikir edin. Senem hemme nemelere, sumkalarda aşağı otursun indi, açıp berayım diýip bilmeýän, çünkü häzir diýen wadyňa gelme goýbar da, şoň üçin oňa serenesin bozup bilmeýän. Şey diýip atjaň boldy, goýduň zatlaryňa. Ýene näme bar? Bärde ýürüte shopping üçündür ya da başga zat üçündür bilemok, özüniň korzinkaçygy bar. Şoň üçin salyp goýup gidip bilýäňiz. Bilýändirsiňiz her kimiň eýam neme S-Class diýmeýin, Mercedes вообще zapaska goýan okdur. Şoň üçin hiç zat ýok, zapaska zatlary goýamak. Menim içine antifriz goýan belkim gutaran ýagdaýynda zatda diýip. Ýeri ulumy ýok. Beýleki maşynlaryň kyýal ulu da, meselem geçen näme maşyna etdi? Chargermy? Arkasyny onu görmedik. Ýöne men gözümde S-Class'ın arkası ol realyk ulu däl. Ýöne gowy taraplary meselem şuňa setka jok zada edip goýýarlar. Näme öňsüňiz çekesiňiz gelýär? Bilem adamlar Turo diýende näserediň näme ýagdaýlara getirýär. Gel bir zat görkezek. Meselem sen adam käwat görmän bilýän. Eğerde sen şon Turoda aýtmasaň, onda olar kabul edenoklar sen şon suraty almaly, olar ugratýan, olar kabul etýärler, ondan soň görkezmeli. Sen maşyn giýje al gitdi diýeli. Sen şo giýje nälige gören ýagdaýynda da mikroskop bilen gören ýagdaýynda da sen gözüň görmeýär şon giýje adam diýen ýagdaý. Muňa seret, meselem adam maşyny getirip berkitdi, aýna şutaýy neme döwükdir. Men şunu bilemokdum, görebilemokdum. Indi şu maşynyň şu arkasynda aýnan çalşmaly, full çalşmaly bolýar.
Men gıynan şunu üçün mesela men puluna mal bilmedim. Prosto dövüldü maşina. Yine de gel bir at görkezeyim. Muňa serat üstünde oturup durma, ruçka bilen çizip durma, açar bilen çizip durma, hem yer çizik. Şu maşin alamda gözüň ötürüp görün adamlar täze maşinta. Indi muňa serat görnýärmi çizikler. Gel bär tarapdan görkezsen has gowy görnüp biler. Ne? Çiziklara serat. Men ýene de näme görkezek? Gel. Geldiň olda. Ne bärdak çiziga serat, bu çizik maşina çizigidir. Ol näme? Munda şununda polna bildiňiz hem ýerine kraskalamaly, täze aýlak geçmeli. Gelmeýäni bir görkezeň. Diskalar seradın, garalara urýarlar. Ene muňa serat diska polny ýyrtyk, düýük. Şu maşinaň hiç ýerinde hiç zat men eden däldir. Gel ýene de görkezeň. Bu diskalara serat. Bärdaky diskalara serat ne? Çizik hem ýerler görýärmi çizik ene urulan. Bärleri normal. Bu diska iň normalisi şu. Erwede muňa serat. Hem yer splashnoy polny ýolgly gyrlan maşinda diska galmandyr o. Alıp bolanok, şun pullaryny alıp bolanok mesela. Gel. Ene görýärmi? Çizikdir. Ene muňa serat. Muňa ýyrtyk da jo pakrishka. Pakrishka ýyrtyk. Ene şeýdik getirýärler da adamlar. Sen hemme zadyň pulunu alyp bilen ok. Ay, şol garşyňdaky priложение sana bermejek bolup страховкасы mesela men iň gowy страховканы goýan. Men $100 maşin goýan olsam $60, meki $40 onuky şo derejede işýän, 60-a 40 işýän bilen iň gowy страховка mende. Şoňa garamazdan pul almak. Aman tüýlüğiniň ajaly. Alyp bolanok. Dowam etjäs. Ol bul men derdim ne? Ýokardaky akulaçygy ba, näme üçin? Bulary karbon fiberlar çalsaňyz has owadan görünür maşin ýöne. Sport maşin däl diýişmeýärlik muň özündäki bar bolan nemeler has gowy gelýär. Indi seradym. Näme ba? Ýakynlaşdyryp gel. Prisoska ba. Aýallary aýtdandyr, aýallary ýene de bir gezek seradym. Maşin ýapaňyzda şeýdi anar tarapa geçirmeye gerek yok da. Prosto öz avtomat yapılýar. Şoňalyk maşinlar alyp berin, aýalyňyza da öwredin. Gelindi maşinin içine gireli, men maşinin için görkezeýin. Bu maşin näme etdi adamlar size men size aýdyp bereýin. 4'lük motor, 4 litr motor, 8 silindir, 463 at güýji çykaryp berýär. 463 gaty uly zat, maşiniň agyrlygy gaty agyr maşindir bul bilýärmi? Öne şoňa garamazdan gowy çykarýar. 0-dan 60'a çelne, näçe sekundda çykkandyr öýtýär. Maşin ullugyna seret ýöne. 3.4 sekundda çykkandyr. 463 at güýji çykaryp berýär size. Silindir o men bärini açyk görkezip bilýärmi? Näseret motoruna. Bärde görýär, ütkeşki adam ýok ekenne. Men pikir etdim bir gowy zat badyr diýdim. Ýok, bolýar. Ene size maşiniň motory, ene size maşiniň abzory. Ene başka ütkeşki zat ýok, muň aşağında kapodunda görýär. Ha, o tarapy neme hidrolik ýene de nemeler badyr görýärmi? Galdyrýandyr, tutýandyr, aşagyna alyp goýup dembirin galdyrmagyna gerek ýok. Ýene de ýanky howada şeýle hidrolik. Let's go. Bunu galdyralım ýa-da düşürelim. Näme diýäň? Şeýdip dursunmy? Endi seredin içine renk maloşny owadan renkdir. Bir podveskalar ştaýlaryny mesela tahtadan etdiňi original çyndaky bir hil tahta meňze hani meňzeçe kolar ştaýlara. Indi için görkezeýin hemme ýer halydan men bärde neme goýdum kojunda nemede ýani özleri asyl halydan bolýar. Nemeleri içine display zat näzir içeriden görkezek men size. Arkasyny görkezeýin indi. Dowam etjäs. Yine de ýanky diýişmeýär muňa seredin zanaveskalary bäder. Bular zanaveskalar beýdip elbiler nemediler noktur avtomat göne düşürýän aşağı ýokary etýän. Maşina häzir ýakylmadyk, şoň üçin görkezip bolanok. Ýöne meselem sidenýalary munda 3 sanak bardyr. Beýleki maşinlarda diňe öňlerinde bolýar, dogrudanmy? Memory seatler ýani ýadynda saxraýynja derýärler. Meselem siz 3 sanak adam oturýansa 3-tüni hem saxraýynja edip şoň bilen oturup näme bilýäňiz. Indi näme görkezek bolan seredin? Arkasam full ýene de halydyr. Aşaklar hem haly, men bärdäki kovriklar aýyrsam görkezeýin aýryp oturman ýöne. Ene hemme ýer full haly bolýar bularyň içi. Bu tarapy bäram men yüzüme meňzap duran da şeýme açykda gület. Näme bar arkasynda zaryadnik goýarýarlyk, özüm Type-C. Häzirki döwür üçin ýyl çykanna seredin ýyly. Näçinji ýylda çykdy? 2018-nji ýylda çykan maşin 2017-de çykaryldy diýip pikir edäň. Siz şunu Type-C näme zaryadnikler goýupdyrlar. Indi düşürýäs, gelýäs bära eliniň aşagyna
Arkada oturan wagtyň şeýle bir rahatlyk duýýaňyz. Seredän de. Men oturýan şeýle. Dogry dälmi? Muňa seret bu rahatlyga seredä men ýatyryn. Diňe bu rahatlyga seredäňinde. Eliňe şeýle goýup bilýäň. Bär tarapyndan ýapyp görkezeýin. Zaneveskalar diýişmeli avtomat. Göni bastyň düşýär. Ha. Muny galdyrýan. Aşağında bir yer barmy? Dol yer dogry dälmi? Näçe goýar ýalyk diýjekdiň. Muny bastyň. Nemelerin du içeceklerin koyarsın ya koyma. Şu taraflarda bir yerden basayım. Okay. Indi bärde bir koyar yeri var. AMG package bolan üçün bärde ýene de halajynik ýaly bunu halajynik edem ütkedem bolýar. Bärne ýene de koyurlar ýalda yer bardyr görýärmi için ullugyny. Dowam etdiýäs. Podushkalary bolmaly. Ene görýändirsiň şu taýlarda basylýan zady bar da. Meselem izaýyňa etdiňiz ýöne. Asıl bunların özünde podushkalar ba, oğurlandı mı, birine berdiler mi, dealership'te satın alan vaxtım, meni alamda yoktu. Gıyzar. İn goğu yerini görkezen size maşini gel. Seredin de. Hem yer yokorsuna seret, hem yer halı omunun o. Keyif alyan o, hudaya va, maşini şeyle elleyen vaxtın, bir oyna oturasın gel ya. Ola bir, maşin durmuş halıdan da varat. Gıyzar siz üçün. Dine öňde va. Doğru değil mi? Men make-up, meden yüz jagazymy, get ready with me yolda gidip barýan, TikTok çekesin gelýärmi, YouTube çekesin gelýärmi. Get ready with me, girls, seredin. Özüm ışıklı. Navruzcan, saçın bugün gowaldyrdyňmy? Ýok, parikmaher bu ütük goýberdi seni. Ziýany ýok. Product alýan, saçyň oňarýan, gowjak bolýar. Ene. İki tarapynda da vardır. Yani S-Class'ın komfort diýende şoňa düşünýäňiz däme adamlar. Siz bu maşindan performans garaş bilmeýäňiz. Yani moşy gitmegine garaşmaga gerek ýok. Tagyn berilen güç ýöne diýjek bolan zatym, maşin diňe size komfort berilen. Gyzlar ýatym, erkekler ýatym arkada. Şeýle bir rahatlyk bar, meselem aýagym uzaltýana, näçeden ýagdaýymda da nemeler du. Kostyum goýjak bolýaňyzmy? Ýygyrt bolmasyn diýäňizmi? 777'ler. Bular siz üçin kostyum iştaýdy asýa. İki tarapynda da Emma maşinlarda da bardyr tagymda. Inde ýene de bir plus diýjek bolýanym. Ene, tura bermeň, ýene de bir erwet tarapyny gel görkezeýin bäre seret. Aýagyna birinçden gowut depýärler, hem ýerleri çyzyk, depik görýärmi? Ene bärini meselem ýyrtypdyrlarmy, bir da bolup duray. Ol bir inde bäre seret. Bärini hem döwýärler. Men meselem şu pulny alyp bilemek olamda da. Sen men diňe şu plasmas çalşmak üçin diýelim men ettir bilemek da oňalyk dealership'e barýan öyle oňa zadymyz ýok diýe, bütün näme çalışmaly diýe. Onam etmeýärler, turankylar. Indi meselem şeýle bir zat bar. Bu maşin size komfort berjek bolýar, dogry däme? Lüks berjek bolýar. Näme etýärsiz şunu diýe. Eýseret jeýinjan diýe. Lüboy ýerde otur, lüboy zady kontrol edäý diýe. Men passajirde otursamam, sürücü bolup gelsem, водитель bolsam, ýerde oturan ýagdaýynda men kontrol edip bilen seredinde. Indi şu knopka basýan, şu taraplaryny görkezeýin, displeýler, nemelerine, kontrollerine. Sağ tarapdaky basýan, bäri ütkeýände. Men röşeniň öňündäki nämeni ütkeçekdirin. Sijen ýany. Pol ipleýän, aýagym uzadyp ýatjakman şoň üstünde. Düşündirip bilenmi? Ene, öňe etdiň seredin. Indi röşen, sen öň nälik ol açyldy. Ve oturan bir adam hökmünde gözüň oturup görsen şu taýda. Pol aýagyny görkez nälik uzalýandygyny. Ne görýäňiz däme adamlar? Oturan ýeriňizde ýerki nemeler edip bilýäňiz. Indi gel bäri ýene de dowam etjäs, nämeleri görkezeň saňa. Dur, muny aýyrmaly bolýan birinji. Okay. Muňa basýan, maşin götüň gyzdyrýar. Muňa basýan, maşin götüň soğutýar. Ikisini birden basýan, näme etýändigi belli däl. İkisi birden gelýär. Koşuş. Ana. Hem soğudup gyzdyrýar da, soň mylaýym bir zada gelen okşana bilýän men. Memory seatler ba. 3 sanak bärde de men özümki sahranyň etdim. Basýan ana. Seret. Meselem ýatasyň gelen wagtynda başga bir zada goýan, birden süresiň gelen wagtynda bir zada basyp goýan. Hemmesi üçin menki de öz aýratyn taýyndy. Meselem kawat keypim bolýar. Gaza basyp uçasyn gelýär, oňa basýan. Rahatlasyn gelýär. Pon arka yatyp hem ýerini görüp bolýar da oňaly bir adam edip bolýar. Dowam etýäs. Indi gelmeseň iň gowy zatlaryny görkeseň maşynyň içindäki. Şu kolonkalary görýär däme? Burmester kolonkalary. Aňardaky şu kolonkalar. Şu kolonkaların özleri bar ikisi. Sen söýgülen goýan ikisi silikondan has gymmatda.
Havarın olsun diyecek bolyanlar. Hazır men size şeýle bir ses açyp berjek. Yüreğiniz ýarly. On gatylygy, on owadan çykyşyny, ana yumşaklygyny göräň da o sesiň nälikdigini. Dowam etýär. Endi bärde adaptive cruise controller bar. Ha, meze bilada edeň. Adaptive cruise controlly S-klassyňky beýleki maşynadan gyna tek bilemok, ýani kan barlak görmedim. Ýöne S-klassyňky men pikirimçe şu watlykça subyektiwni aýtýan, iň gowsumyka diýip pikir etýär. Näme üçin? Trafikde durýan, cruise control açýan meselem, maşyn izindaky maşyny izarla diýen, palka goýan, näçe palkalyk yer goýsun, şuňalyk 1 metr, 2 metr, 3 metr. Goýberýän arasyna, meselem 1 metr ýakynlykda bolsun trafikde özüme bara şeýle gidip şeýdip aýam pon özüme iza beren, şeýdip ýatyp goýberýän. Bilýänmi şol trafikden ýarym saat öň çykmajagmy? Maşynyň özü durýar, gaz berýär, durýar, rulny oňarýar we sen meselem beýleki maşynlarda gal bilýäňiz, hem cruise control goýan wagtyň kawat arasynda tutup durmaly şeýdip durmasaň maşyn nemetýändir. Ýoldan çykyp barýar zadat ýa tur diýjek bolýar da. S-klassda şolar ýa problemaň ýok. Maşyn düz götdügi sürece cruise controlda olar ýa problema çekeňiz ýok. Şoň üçin ýani iň gowy cruise controllaryň biri diýip bilýän. Bärde açkyňyz goýmak üçin ýerler näme kontrol etýäs. Indi panorama diýende şoňa geldim. Näseret panorama. Men açjak şunu. Birinji ýer açyldy da orada. Lyuk açdym şu wagt. Indi muny etýänem bilen ikinjisi açylýar. Ana. Ýepýäs. AMG packajlarda şunun renkini ütketip bolýar. Aynan renkini ütketip bolýar. Mende hakyky AMG bolmadygy üçin şoňa meselem şurada bir knopka bolýar, şoňa basan wagtyň renki şu daşardaky aynany görýän gök renkini bolýar, ýani näme has köp gün düşmez ýalyk etdiler. Gynasaq da o derejede pulum bolmadygy üçin almadym ýa-da ýok diýeli. Ýene de klimat kontrol bärde, isär zadyňyzy kontrol edip bilýäňiz. Endi iň gowy ýerlerine gelýär, Mercedes'in şuýdaky kontrolleri. Başa vermeli. Ne bärde bir neme vardır. Yani hydraulic suspensionlar diýdim. Air suspensionlar şuňa basýan bolan maşyn egerde neme ýerler baý bolsa, siz aýdyň, seret näme diýär? Vehicle rising. Seret maşyn şu wagt ýokary galypdy. Men söýärem öňe seret. Gördüňmi? Maşyny öňe galyp durandyr. Ara mesele şu şuýda. Siz meselem şu knopka basan wagtyňyz maşynyň öňüni galdyrýar-da, egerde bir çukur ýerler bagsa ýa-da maşyny meselem bir ýerden geçirjek bolsaňyz, şoňa basan wagtyňyz galýar. Izine basýan, maşyn izine düşýär. Yani hydraulic suspensionlar. Inde maşynda 3 tane rejim bar. Şuýda görkezýändir dinamik rejimlerini. Meselem basýan, görýän, eco mod, ekonomi. Bu taýda gaty giden, prosta maşyny näme gaza näçe köp basaňda da yumşak gitýär. Ýöne gaz nemeden alan RPM bar. Motorun ütkeşi basan wagtyň ýoşrak gitýär. Ýene de ýokary gitýän komfort modda. Basan wagtyň gidip dugawja sport moda geçýän, ony maşyn uçýar. Buluju başga bir gurrun bolýar. Şoň üçin maşynyň rejimleri bar bärde. Iberdäki aba meselem şu avtomat näme uçurýar, näme geçirýändir. Motorda näme bar? Batareýa bar. Motoruň özünde kiçijik batareýalar bolýar. Meselem näme? Tormuza basan wagtyň ýanky batareýa geçýärdi. Durýar maşyn öçýär. Bulu nebede trafikde duran wagtyň ýa-da gyzyl ışyklarda duran wagtyň şoňa kaýan gerek bolýar. Tormuza basýan bolan maşyn reske şo wagtlyk uçup alýar. Soň ýa-da gaza basýan, täze motora geçýär bul. Ýa-da kan näme topliwa näme ýakmasyn diýip edilýär. Benzin ýakmasyn diýip edilýär. Gitýäs. Şuýda ýene de näme kontrol edilse mesela parkinga basýan, hemme ýerlerini görüp bilýän men şoň bilen parkinga seret. Basdyma, arkany gördüm. Ýene de şonu görýän, gyralarymy görýän, istesem. Ana. Seret. Öňüme çelne görüp bilýän da men şu wagt. Öňüme istesem, öňümi gördüm, indi arkamy gördüm. Görýänmi? Gyralaryna çelne görýän istesem. Şoň üçin oturan ýerinde hem kontrol edip bilýän. Bärdak ýene de knopkalara dowam etýäs. Şuýda birinçisine basýan sediýene driver seat diýen meselem näme etýän? Yani men tarapdaky we aňar tarapdaky nemeleri, sediýenleri kontrol edip meselem nemeleri oňurup bolýar. Masajlar bardyr. Diýişim ýalyk. Serediň indi. Gowy taraplary, munyň nemeleri bar. Hot relaxing back diye, arkaňy ötdiýär. Shoulder, ne bäriňe, küftiňi, activating massage, classic massage, mobilizing massage. Bular meselem özleriniň modlary et goýarýan bilen öz her hiljege edip etdiýär. Muny etdiýän bolan arasynda 4 meselem aşagyny etdiýär, soň ýokaryny etdiýär, soň şeýdip her hiljek massajlar bar. Massaj, podogrev, sowuklar, göz oňa türkür maşyny gidip duran wagtyň
nemeleri var, nemeleri, funksiyaları var. Ve in go görən funksiyalarından biri mesela berde bucket setim vardır. Yani giden vaxtın şeyle duruyan maşin seni kucaklaya aşağında mesela aylanan vaxtın yine de S-Class şu zat ettiler. Rul aylan vaxtın birinci şunda başlattırdı ötən toşun yadıma düşönür. Yani rul aylan vaxtın yola bildin yapış ya aşağıdan şeyle nemeye deneyalıq yani maşin sen bilen birlikte edil tigir mesela aylan vaxtın tigir ponu maşin tigir sen bilen birlikte aylanyar edil lija giden vaxtın ponu hem taraf birden aylanya edil şolar yalıq maşinam aylan vaxtın hem taraf birden sen bilen 4 tigiren böyle aylanyadı yola yapış ya qol kontrol üçün edipdirler şona. Indi o zat var. Birim şunyalık dadı var S-Class'da yine de bir dadı atak geçen şeyle bir rejimleri var açık koyan mesela nemette sport modda koyan bilen maşin pon sana şuna göre tayına koya içinin renkini 53 mi 53 tane renki var yanlış mesela maşinin içinde karanlıkta vakti katovodan görünendir yani Mercedes yalı qovu podveskalan aşağında renkler etken hiç kası yoktur özünüz onu bilyandırsınız. Son ya da mesela diye hot relaxing diye masaj diye yani şonyalık bir rejime koyan bilen pon hem adamlar şonyalık neme getiriyor maşinin öz klimat kontrolünü hem şona ötke yani prosta rejimlerin ütküdün vaadına maşin pon sana göre öyle düşündün mü? Nemet ya arka yaslaya seni masajdan bir başaya kızdır ya şu kızdır oturqa seni masajın etti koyar ya aydımca gazı ona göre açını özünüz açmalı olayağınız yani renklerini şona göre et ya yani mesela diyeli en kıyada girlfriend'in gidene gidecek vaktin bir kıyısı söyleyeyim bir yere bir datacağım olar yal rejim var onu açacağım bilen için oğudun edin kızılcağız ya her giyecek bir kıyılık fiyaliyeti var renkleri koyar ya araz diyecek olayanım maşinin içinde şeyde bir kontroller kendi içeri otursanız yani hayran kalyanız size yine bir fakt aydayın bunu ben taze öğrendim bir Amerikandan öğrendim araz mesela şu tayı konsol var değil ya doğru değil mi orta açılayan mesela nemeleri de bunu iki taraftan kontrol edip bilenim gördünüz ha doğrudan bundan bastım ondan bastım şu bir gezek şunu al bir adam kliente satma bunu satlığa koydum da ayıracak olup bir adam geliyor diye oh this is bisexual diye this is bisexual console bar diye benim ayette ne mi bisexual ne için ayettiğim çünkü diye iki taraftan açılayan için düşündünüz mü biseksual yani iki taraftan hem kız erkek değil ya iki taraftan yürüyen için bu arada şunu al değil yani iki taraftan kontrol edip açacağım gül koyverdim o tayda dedim havarım yoktu dedim mantıklı geçini burada da aytdı. Qaraz diyecek olanım yine de bunun ullaqanın içindekini yerine siredaydı. Berde zaryat koyup böyle wireless Apple CarPlay ba men onu açık görkezeyim size Apple CarPlay'inizi. Apple CarPlay başlattı display'im öňünde gaty ulu bolup görkezendir. Gowduruna mesela seredal uldur. Yaman owdundur anokma. Neme görkezen wagtynda. Tak, yadımdan çıktı. Sensorunu da menin bas betin ya çünkü işe nok kadyan sensorunu da aldır yani display'larına görüyorsunuz ama bunu var giyice düşüren olsa da var yaman oğdan olayata renkler aşağıdakiler hazır gözüne kan görkez onu sev gündüz bolanna. Indi yer diysen var S-Class'ta mundandır. Şunun için mesela mende gel var ne seret cup holder'lar var koyan yerine açarım şu tayı koyup böyle küçücük görüyorum ne işte yama koyuyorum bastım yapılıyor. Sırada ama yine de nemeleri tahtadan edilen yaptı. Şol video verecek ola sana ana bakıylık bay video verecek ola maşinin açarını aldın. Özden maşinin açarı tazedir. Önküseyalık köneleri yal değildir. AMG dığın nereden bir biladınız bilyanız arkasında AMG logo ola nemedilen değildir. Bu AMG değil. Prosta AMG package deyişim yalık yapalım nemeleri. Koydum ne açarın senin. Özünün görüntü yer cevabı var. Yani her mezatlar için hem qovu. Yani berdenim yine de geri var gerektiyseniz. Berde bir support pulları var. Özleri çıkar. Pulunu öz çıkarıp veriyor. Günde mesela maksimum şeyle 25 tengeler çıkar ya biliyor musun? Özü maşinin öz çıkar ya şu pulları. Avurum olsun Rövşen. Görüyorsunuz mu? Detaline serin detaline. Men mesela Bentley'min gördüm. Bentley'de şular yalık ortasında saat cağızdı. Özünün qımmatlığını görkez yaşataydı. Yani olanqa mesela firma brand olup ya brand bir saat koyarlar yöne berdakan mesela şolara mengdetecek olup mesela özünün qımmatlığını koyacak oluyor. Mesela maşinin yine değişim yalı dizaynları var seret sport, klasik, progressiv. Sporta geçiriyor. Maşin pon renki mütköy hem zatlar bilen birlikte aşağıda podveska bärlerim öňüm şoňa görä serinde sport moda geçendir. Indi bära geçiriyor ýa kıyalı klasik moda geçiriyor. Bu da başında neme getiriyor. Ya da progressive getiriyor mena şoňa hiç düşünmem bilem o şu da var o bir şey. Şunu halamak şu dizaynla. Şoň üçin ingo görýän klasikde iza çykkan yürüyen
nemeler etdi. Ha öňdäki çağılaram şu da näme görkezip bolýan. Meselem giden wagtyň adaptiv cruise kontroly goýan wagtyň şu da kamera çykka. Yani çağa ya da öňden bir objekt çykan wagtynda saňa aýdyp berýär şonu. O taraplaram gowy, tormuz zat avtomat öz alýa. Şey diýip içini jemläp goýaýaly. Yani men içini şey diýip jemledim diýişmeýalik. Ha, arkadaky oturuşlar görýäňiz, arkadaky oturuşlar kontrol edende pon arka ýatýandyr. Reclining seat diýil, arka ýatýa, öňde çykka. Meselem oňalyk hemme maşinlarda yok. Boldu. Men näme görkezýän size? Berdak aynalary kontrol edişime. Indi arka seret. Meselem iň arka seretsek zanaveskany ýapjak meselem. Berden kontrol edýän özüniň zanaveskalary we avtomat. Ana. Aldım. Yaptım. Indi berdakin görkezýän size. Aynalara seredinde. Ne boldu. Hemme yerden men şutadan oturan hem de men kontrol etýär. Arkada oturan business classda oturan başlygy meselem aýalyňy diýerler geliniň aly goýan ol aňarda ýatyp keype dotýsen berden kontrol edip berýän aýnajagyny käýe wagt açan bolýan zat ramachka ediberin. Ýene de ýa seredin o polny dashboard tahtadan edilen ýalyk yani original bir obычный tahta goýýan öýüň içinde kuchnyada goýulan ýalyk bilen oňa seret polny aňar tarapy aýlanyp gitýär. Aşaklary, ruchkalary bilen ene seret şeýle görkezýän berin. Yaman oğdan durandır. Geldik test drive giteli. Yine de bir gezek. Näme etjäs adamlar? Hopsuzlyk ýatdan çykarymyz ok. Birinji remen dakyn hökman suratda remen dakylmaly. Nemeler, ruchniklarym bärde öňe basyp aýrylýan, eliň ýanynda durandyr. Men bärde, men aýtsam ýalançy bolýan, öz maşinym bolan üçin diňe şu zatlar aýdyp duran ýalyk bolmaýyn. Indi sen maňa aýdyp ber maşinada näil duýýan özüň içinde daşardaky sesleri aýdyp ber maňa, içeridäki sesleri aýdyp ber maňa. Mesela çukurdan geçen vaktin ya da yumuşaklığını zaten sen özün gurrun berinde maňa roşan çünkü senin abzorun has neme adamlara nemere golya seredinde aýla maşin aýlan wagtymda seret gidotýar. Birden aýlandyr seret. Beýleki maşinlar ýalyk siltelendiňmi? Ýok. Reis gaýlandymy görýärm, silkelenen okdur. Aýdyşyň ýaly gujoklaýar sidenýalar. Sidenýe de gujoklaýar seni, görýärmi? Başynyň özü meselem ka wagt şuňalyk eden wagtyň seni bilýärmi? Şu näme getiren okdur. Nazır katı sürtü görkezekmi? Noldan sport modda gidecek özüm. Davay. 3.4 sekund şurada çıkarıyaz adımlar. Gel onda. Evet noldan basıyandırın. Evet. Ne etti? Yani mesela Tesla'da duymadım şu zaten. Dodge Charger'da duymadım şu zaten. Yani şu maşinde ne etti? Duydum. Yani için patlattı gerek yani. Hiç açar alıp bilmedik adam şunda birinci resik alandırsın gönü. Yani şunça wagtda garaşyp beren maşinimiz hakykatda şunda çykdy. Bolmasa gözüňe ötürkör maşin näme maşin dedim yani men ýaňyja gaýtdym. Maşin komfortdur, lüksdür. Yani oňa garamazdan maşin keypli maşin o. Gaza basan wagtyň uçýar o muňa seret. Mesela ýoş gidot, eşwat gidotyň ha. Näçede 30 ýaşda gidotyň seret. Gaza basan wagtyň. Güýji görýärmi? Güýji. Gaza basan wagtyň maşin duýýar, gönü bilýär, eski ediberýär saňa. Seret ýerde noldan ödem launch kontrol etjek bu gezek. Okey, dowam etjäs. Seret onda. Tormuza basýan birden ponu full, soňam gaza basýan. Seredinde. Öňe galýar maşynyň. Indi gitdik seret. Nätte? Hakykatdan nätte? Silteledi gowy. Gowy etýär gerek. Da täzen. Öňün asy öňüni görkez, öňünden amal görkez näle bolýandygyny häzir atýan, zat etýän. Seredinde full. Nolda durun. Sered noldan bastım öňüni. Öňüni gasy görýärmi? Bitdik onda seret. El taklap bolan. Görýärmi? Eger de çyndan maşin gerek bolsa, ýani hem komfort, hem sport maşin gerek boljak bolsa, men wara inanaýyn, şoda çenni ömrümde süren gow maşinlarymyň biri S-klassdy. Çukura düştü. Men sen çukura düş görkezek seret, ýene de seret. Bir çukura gitdi. Bilemok çukur näde çukur bagysy mesela daş düş görkezekde. Ses eşdäňdiň seret. Görýärmi? Tuk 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 etdi. Şu tuk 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 sesini näme bilýärmi?
Yani sana şu neme duygu geliyandır bir tuk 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 doğrudan maşaktan. Şu asılda çukurdan geç gidotun. Yani sana şu çukurdan geçeni bildiren o prosto çukurdan geçeni sana aydı otu. Çünkü ne emetken? Ögünden yakı diyen şutaydak display kameralarım var ha. Şunu ögünden havar bolya. Şuna göre çıkadı maşinada tigirler böküp başlıyor. Çukurdan giden vaktan sen çukurdan gidenin bilen ok. Görüyor musun ne elektriğini? Maşine вообще keyifliğini düşündün değil mi? Ne için diyecek olan? Daşardak ses ait senin de. Daşına hiç iltetiyor. Daşından ses geliyor. Nok. Maşin gaza bassan uçuptu. Ne seyret? Ne açı çukurlardan geç otuyor senden beri. Görüyor musun? Tuk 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 tuk. Maşin tigirler bak ya dine. Seyret. Sana bildiğin nokta ne işte? Doğru değil mi? Tıp var yani. Seyret rul aylayandan. Şuna alakada bir maşinda aylamayın lüksümde oturup gördün ha. Şeyde rul aylayan vaktin özüne burluktu. Şeydik gittiğin. Men berdak tutgan aydam ok. Maşinin özüm gripi var. Şuna yapışan vaktinde qova aylap beriyor. Smooth bir xili yumuşacık aylayanlar. Doğru değil mi? Şimdi mesela nemede gidelim. Nemelerini ütgetecek, rejimlerini ütgetecek. Gelin. Hazır yan sport modda gittim. Komfortta gittin. Seyret gaza basayan. Bulam uçcandır. Komfortta gidelim de muhasara da. Komfort. Gördün mü neyle çukurdan geçtim? Neyle oldu? Duygu olmadı içeri. Prosto tigirin uruluğunu eşten doğru değil mi? Ulluğunu görün, adam inanmayağız o çukurun ulluğunu gören olsanız tok geç gitti yönü dingece ve dingece nemen sesi geliyor. Tigirin sesi düşönün eşten oldu. Yani özünden hiç ile mesela çukurda duyuyorsun ok. Şimdi gideceğiz sene de. Seyret, şimdi eco modda gideceğiz. Şimdi eco modda ben mesela ne açı bassa seyret, şu gazda seyret. Elim bilen ayağım birlikte dengetecek seyret şunu aldık gittiğinden. Son gitti ya. Çünkü sen eco mod yoğuşurda nemetmen etmez var. Mesela ne açı gazda bassanda da kan giden noktur. Yani bir bağdalarına son bana seyret. Yani hays moda geçten geçay. Sport mod maşinin özünde 463 horsepower yani ulu birdat. 797'den ulu birdat duydun gerek ayda özün. Geçen Dodge Charger'a mindik. Dodge Charger geçecek derecede katı gittiğe gerek yani. Şunu duyduruya gerek sana. Duyduruya. Geliyene de sport modu son gezek. Yo indi aydın bilen eteceğiz. Kim aydın bilen? Soprano, Honda'nın aydın bilen. Honda'nın deyip. Indi aydımın seslerini seyredin. Indi aydımın kalonka seyredin. Indi adamlar kalonkanın kalitesine, kaçıstasına seyredin. Gittik. Ödümden ağır, kulun manyaktan ağır. Bildin elini ayır, otur yap yaşıl bayaslara. İnanama vak verdik bolana, vak size ölü al. Gelinlik ağalar. Toğanın başı sidekar, ömür sidekar. Ona diyeken bizi dinleyen koydan kelleter. Fara bereket, kuşlu çeleken. Honum men, honum yak yani içinizi değil bana derin. Honum men, işler yakıp olman men aliye. Давай. Spicy sauce, Big Daddy in the house. Aksakalın Santa Claus, bardak diyen mi? Shut your mouth. Yok gel ya kullu yavuz. Hey neyli bakş. Şu ne çıkadın? Oturup tanıyan mı? Hala yılırıp dur beni görüp. Köpüsü inanıp dur görüp. Bunları seyretme, ensini çekme. Gerek mi kalıp çek, aşaktaki çekme. Alıp berkel, stantı pıldır yatar da yere. Ağlama derede merke, bima ağamcan yeke. Önüm o uvilyen menyeke, dotlayalarım görübeke. Forever young and hereke, inni kederde de çörekte. Ondan bad, men ondan bad. Ondan bad, men ittil dali. Ondan bad, men ondan bad.
daddy. Görüyor musun? Nätte? Автопилот oken. Автопилот. Men elimi degirmedim. Uzaktan näre koydum. Vapşe degirem. Tormuza möz aldı. Şu adam isat degem. Hazır prosta yaşıl yansın. Yine de öz devam etki. Men isat etmedim. Şu adam şonda devam etki oturandır. Ana barlayas hali. Hazır barlayas. Yani soprano, yan Hondan aydım var ha, soprano. Sana diyen soprano sen sesin şu sayda qovu gelişipdir. Sana diyendir. Oops, sorry. Hondan aydımı bizim ondan bundan sözümüze men ziyandır. Seyret ondan meri diyer ha şu sayda. Yani kabuto şu sayda ondan bundan diyen ya laqraq bolar. Şoň üçin sen öz sesin bilen bizim ondan bundan kanalımıza, podcastımıza öz sesin bilen bize neme edip beray, intro edip beray. Ondan deyip senden qaraşacağız. Eğer etip bersen beğenecek, etip bermesen hem hiç ziyani yok. Qaraz aydımın motion güttü S-Class'ta yar ya. Indi adaptive cruise control göründürsün ha. Men täze näde bas goýarjak näseret boldy. Hiç edecek dälinde. Prosto men soprano aydymyny dinlejek täze soprano täze aydymyny gözel da var. Näme ba? Soprano täze 100 speaker. Açtım. Carvilla. Hareket. Men yapacak. Rövşen dava. Etmeli hareket. Fedurma feredip. Etmeli hareket. Ne yaptı? Men hazır var adamlar değmedi gid oturuyor yol gutoran ok. Şoň üçin diýjek bolýanymda men diýjek bolýan adamda men size uje görköz boldy. Zat görközüm ötýän. Şoň üçin bunu dowam edip oturmagyna gerek ýok unda. Şey diýip test drive hem gutaraly. Yani men pikirimçe hem hezil aldyňyz, hem aýdym dinledik, hem zaty gördüňiz. Yani men inanaýyn. Eger şu maşynyň içinde oturmasaňyz men size ola duýdurup bilemok. Yani Ruşen özü has gowy göründir. Duyandır şu adam. Ya maşin var ha. Maşin uçağa gaza basarmaktan. Halen men maşinin tekerlerini göray da. Lise. Hiç zat yok. Kel tekerlerim. Yani gaza basarmaktan näle bolundur? Launch controlda bilýärmi? Huu tutur önüme dızak gitti. Eger var ha. Şu gow pakrişkalar goýup uçup gidersem adamlar inanaýyn. Maşin yine de has köp at güýjü ber ya. Tork ber ya. Onu patlatdy, atlatdyr ya. Men tekerlerim gowy dälse, men maşyny özüm uje näme alyp oý hukmunda ulanamok men muny. Gündelik durmuşymda ulanan bolsa da men maşyny gowuja sererdim. Ýöne bu maşyn arenda maşyny bolan üçin, ýani özüm hem kan ulanmadygyma näme demok. Ka wagt kepim tutan wagtda çykyp ulanýan maşyny ýöne ondan aňary kan bir näme däl. Ana şeýdip adamlar ýene de bir maşyna abzorumyzyň soňuna geldik. Men size şunu aýdaýyn, maşynyň asyl bahasy başta çykanlarynda $102.000. $102.000 gözüň oturkor. Qımmat maşyn. 1-2 ýyl garaşýaňyz ýa-da 2-3 ýyl garaşýaňyz maşynyň bahasy göne $47.000 düşýär. Gater we çat maşynyň bahasy ýitirýändir. Şoň üçin men size berjek maslahatym şul. Maşynyň 4-5 ýyl ýa-da 5-6 ýyl bilemok 3-4 ýyl garaşyp özüniň bahasyny öldürmegine garaşynda alyň. Şondan soň şu maşyn sürmege degen maşyndyr. Yani men bolan bolsadym siziň ýeriňizde alartym ki etdim zaten. Indi diýjek bolýanym yani $40.000 $50.000 däldi. Yani $30-40.000 alanyňyza de ya 5-6 ýyl garaşyp tapyp bolýa auksionlardan zatlardan alýaňyz şular ýaly maşynlary. Soň hem komfort alýaňyz, hem sport alýaňyz. İkisini birden garaşdyrýaňyz hem söýgüliňiz bolýa. Ýokmy söýgüliňiz? Men demesem şu maşyn ba, häzir hem söýgülim ýok. Diýmek onda problem ýene de sizde maşynda da. Indi konkursun adalatly bolmasy üçin elimden gelen zady etdim adamlar. Öňünden meselem pikirlenip de şu adamlaryň kelesine gelmejek maşyny edeýin zat diýip oňal pikirim bolmady. Kim utsa maňlaýynda bahasy alsyn diýdim. S-Class özüňizden görýäňiz adamlar S560 2018-nji ýyl, yani her kimiň yani pikirlenip biljek bir maşyny bolmasa da ýöne yani tapyp bolmayan bir maşyn däl. Men size gidip 1980-nji ýyllardan başlap şuňa alyp maşynlary edem ýa-da adamlaryň bilmeýän maşyn däl. Bu işini bir maşyn aldym, özümde bolan maşyn aldym. Men izalayan adamlar bilip bilýärdi. Onam nädip men size dakazat edip bilýän mende maşynyň registrasiýasy bar. Görkezeýin gel. Goja seretdir görkezdir. Seret maşyn 2018 Mercedes S-Class sedan. Bu zatlaryny görkez oturmaýar ki, nomeri zatla eýlen passenger. Ene
owner'ı diye registered owner görköz Bayram Geldiyev Navruz. Düşündürüp bilen de adam var. Yani inanın men yani içimden şul utmasın, şulary al bolmasın deyip oňa azat eden däldirin. Şu garaşydy bu bölmem jemnäli neme gowy gyzykly biram neme bölüm bolandyr diýip umyt etýän, hereketli bölümde bolandyr diýip umyt etýän maşyny halandyrsynız, halaman bolan bolup bilersiňiz ýöne adamlar meniň şu işi dowam etmegim üçin sizden like'lara, podpiskalara, subscribe etmeňize, garaşan abone bolmaňyza, kommentariýa köpräjik goýuň, men bileýin, ýani görýändiňizi. Şoň üçin meselem geçenki videomuz köp video neme bolmady, 2000'a da yetmedi bilýär Roşan. Gaterwet neme boldum, disappointment boldum, razочарование boldy. Çünkü men dogry maýdan men şol sanlary görüp bir hil begen, ýa-da 10.000'a ýetse, 5.000'a ýetse, siz şoň üçin videonu alyň, paylaşyň, başgalar görsün, gyzykly bolýandyr, gowy kontent çykarjak bolýan adamlar elinden geldiçe sizden meni goldurmagy haýyş etýän. Indi gezek näme maşyny görürsiniz gelýärse ýene ýazyň, ene diýişmýärlik seret, öýüň öňünde karvet var. Gerek olsa isteseňiz karvet sürüp bilýän. Özüm üstü açylýanmy? Ýok, üstü açylýan däl. Ana aňyrkyň üstü açylýan Jaguar XJS var. Ya da has maňa Jaguar'yň täze görnüşi gerek diýseniz, aňyrda Jaguar F-Pace 2022 var. Şoň üçin tapawdy adamlar. Yani isteýäniňizi ýaly edip bilersiz. Siz maňa şu maşyn gerek diýäňiz, men diýäne maşynda limit goýmaň, sen maşynyňyzy edip berip bilýän. Şoň üçin ýöne sizin goldawyňyza garaşan adamlar gaýrat edin, like, podpiska, subscribe edin. Nemedi adamlara paylaşın, görüşýänçek siz bilen ýene de Navruz däl, Navruz. Sag bolun.